Essalawmaleýkim mähriban adamlar. Essalawmaleýkim hormatly ildeşler. Ine bu gün Ulgamda Owaz atly aýdym-sazly dynç alyş gepleşigimize başlaýas. Mähriban adamlar, şu pursatdan peýdalanyp Halkara zenanlar güni bilen mähriban enelemmizi. Gelin-gyzlammyzy. Tüýs ýüregimizden gutlaýarys. Baýramyňyz gutly bolsun! Potdyş, Hawa. bu zenanlaň baýramçylygyna näme taýynlandyň? Heý, Dikgi jan, Hä. şu zenanlar baýramyna wa, Ähä. şu gün men zenanlarymyza öz sungatymy görkezjek. Aý, goý-ow. Hawa. Sende-de sungat barmy? Eý, hawa, bar Dikgim. Eý, men-ä 90 kilo ýag bile on kilo süňküň barmyka diýip ýörüp durun-ow. Aý, nätdiň-aý muny Dikgi jan-ow? Meň sungatym inçedir, sen görýän dälsiň. Bilginçeräk barmy? Aý, hawa, şo. Aý, nätdiň-aý muny? Ýo, degişýän-de, Potdyşjan, degişýän. Eý, Dikgi jan, Hä? ýogsa-da sen näme taýynlandyň-eý? Men bu gezek Ähä. baýramçylykda üýtgeşik taýynlyk gördüm. Şeýlemi? Näme taýynlandyň, Dikgim? Men bar-a, Ähä. öňkülere megzemeýän Ähä. üýtgeşik goşgy taýynlandym. Goşgy? Hawa. Sen? Hawa. Zenanlaryň baýramçylygynda ýörite goşgy aýdyp berjek. Eý, saňa gelişermikä, bro? Gelişmese-de aýtjak şony. Goşgy? Goşgy. Zenanlar baradamy? Zenanlar barada. Hany ony diňläp göreli dikdim-ow. Diňle baha ber. Hany, ýer bakaly. Sekizinji mart Ähä. Eneler güni. Sekizinji mart hemmeler güni. Berekella. Enemi gutlap, bäşlik getirdim. Onsoň bileje ýöräp çalaja gideris baga biz gezelenje. Heý, nirä barýaň? Baýramçylyga. Ohow, nätdiň-aý muny dikdim-ow? Näme boldy-aý? Ow, sekizinji martda başlap baga geçip gitdiň-le-how. Geçseň aýlanyp görmelidir-dä-ow baýramçylyk güni. Eý, seň munyň birhiliräk bolýar-ow dikdim-ow. Nämesi birhili? Ow, bu goşgyny haçan öwrenip ýörsüň-ow? Çagalar bagyna gatnaýarkam. Ow, munyňy täzeden taýýarlan-ow dikdim. Täzeden taýýar. Ýene men çagalar bagyna gideýinmi-aý? How, goşgy öwrenmek üçin hökman çagalar bagyna gitmeli däl-ä. Eý, seň muny garym-gatym bolupdyr-ow. Burkuş Gowy däl-ä? Ýok, gowy däl muny. Gowy bolmady-ä? Ýok, gowy bolmady, düýbünden gowy bolmady. Eý, Sen näme taýynlandyň? Men bar edip jan. Şu gün zenanlarymyza tans edip görkezjek, tans. Aý, nätdiň-aý? Eý, gowy gelşer gerek dikdi. Gaty gowy gelşer. Eý, ýöne dikdi jan. Hä? Senden bir haýyş bar. Aýt. Şu sazandalarymyzy tanaýansyň-a? Şulary tanaýan-da. Tanaýaňmy? Ho, ýigitler sazyny bilýäňmi? Hawa. Şony çalyp ber diýsene. Boldy, şony çalsa tans edýäň dämi? Hawa, ýöne meň bir häsiýetim bardyr-eý. Näme häsiýetiň bar? Hökman aýtgyn. Näme diýeýin? Men bar-a, hop-heý diýlende durmasalar bar. Saz durmasa men durubilemag-eý. Gowy-da şol. Sazyň içine girip tans edýän-ow men. Saz duranda durýaň. Hawa, saz duranda durýan. Duranda men azajyk gürleşip geleýin. Gaýrat et Dikgi jan-ow. Ana aýtdym. Hawa. Taýynmy sen? Aýtdyňmy? Aýtdym. Taýyn näme? Taýyn. Hany onda başlalyň onda. Başlalymy? Başladyk onda. Aý dur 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 dur. Aý dur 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 dur. Dur dur how. Hä? Aý ýaman çaltlaý munyňyz-ow. Çalt bolýarmy? Çalt bolýar-ow bir bir ýigitler zaly bir haýaljakdan bir ruppa-dykka-da dykka-dykka-da şol ýaljak bir Düşündim, oglukman düşündim. çal diýsene-how. Bolýar, getir munyňy saklap. Hop hop keýde durmalydyr aýtdyň dämi? Başla. Ha! Berekella! Haw! Hop heýde, dur diýip aýt diýdim-ä, how men. Erkek adamdan sazyny bir saldyrsana. Oglandan sazyň bir şallyýa ho. Gowy wersiýa Potdyşjan gowy wersiýa. Heşelle, heşelle. Häkide, häkide, heşelle, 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 häkide, häkide, heşelle, Beterinden beterini heşelle, tapdyň-a. heşelle, häkide, häkide, heşelle. Aý berekella. Eý tüweleme, potdyş. Taýýarlyga görübilipsiň-aý. Eý dikgijan. Gaty gowy taýynlanypsyň potdyş. Ow, bu nehimiz-a bir hiliräk boldy-aý. Nämesi bir hiliräk boldy? Ow, indi adamlar bizi görse gülerler-ow, gülerler. Gowy-da gülseler. Seň bar aladaň adamlary güldürmek, şatlandyrmak dämi-aý? Hawa. Ana-da gülseler gowy-da gaýtym. Aý, bu bir hiliräk. Tans edýän ekeniň, haçan taýynlanyp ýörsüň-aý muny? Taýynlyk gördük bu-ha.